Salam el hormatly adamlar. Garaşsyz baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun paýtatymyzda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň o yurdumyza döwlet sapary bilen gelen Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ramnath Kovindiň arasyna gepleşikler geçirildi. Yurdumyza döwlet sapary bilen gelen Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ramnath Kovind Hormatly prezidenti bilen gepleşikler geçirmek üçin ýyllaz mehmanhanasyndan Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köçkler toplumuna tarap urady. Soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary öz üçin täze derejesine çykdy. Iki halkyň amomy taryhyna, öz bolşy diýip desturlaryna esaslanýan gatnaşyklar dürli gullar boýunça ýygyderli ösürilýär. Munyň özi iki ýurduň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy hemme tarap bilen giňeltmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny aňladýar. Şeýlekem Türkmen-Hindi hyzmatdaşlygy köp ugurlary öz içine alýar. Bu bolsa döwletary gatnaşyklaryň taýdaşykly ösdirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Iki ýurduň arasyndaky özara gatnaşyklar we awraýly halkary guramalarynyň çäklerine ýola goýulan hyzmatdaşlyk özara bähwitli esasy ösdirilýär. Munyň özi Türkmenistanyň we Hindistan Respublikasynyň netijeli hyzmatdaşlygy ösdirmäge bir ygyrarlydygynyň aýdyň beýany bolup durýar. Merim bolşýaly köp milletli we iri döwlet hökümine ikrar edilen Hindistanyň döwlet başçylarynyň ýurdumyza guraýan ilkinji sapary dostlukly ýurdun Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdirmäge bolan gyzyklanmalaryny alamatlandyrýar. Şu gedekki ýokary derejedäki duşuk diýip bolan dostlukly Türkmen-Hindi gatnaşyklaryny putrandyrmagyň ýoluna nowatdaky netijeli ädime urlar. Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köçkler toplumuna geldi. Bir yerde hormatly prezidentimiz Hindi kärdeşini mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiz we Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň we Hindistan Respublikasynyň resmi wekilletläriniň agdalary bilen tanışdylar. Soňra iki ýurduň prezidentleri döwlet baýdaklarynyň öňüne resmi surata düşdiler. Soňra hormatly prezidentimiziň we Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň arasynda iki çäk gepleşikler geçirildi. Hormatly Jenap prezident, sizi Türkmenistanyň mehmansoýar topragyna hoş gördük. Siziň bu döwlet saparyňyzda biz Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda dostlukly gatnaşyklar ösdirmekde möhüm tapyr hökmüne garaýar. Şu ýyl Hindistan Respublikasy öz garaşdyrlygynyň şany 75 ýyllygyny belläp geçýär. Şeýle hem şu ýyl Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklarynyň ýola goýulmagyna 30 ýyl bolýar. Hormatly Jenap prezident, fursatdan peýdalanyp sizi bu şany seneler bilen tüýsürekden gutlamak isleýän. Hindistan Respublikasy Türkmenistan üçin iň ýakyn dost we möhüm hyzmatdaş bolup durýar. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda siyasi, diplomatik, söwda, ykdysady we medeni insanperwer ugurlar boýunça gowy gatnaşyklar alınıp barylýar. Bu gatnaşyklar häzirki wagtda çenli Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda gol çekilen bir näçe döwletara, hökümetara we pudagara resmi namalar bilen berkidilen. Hindistan Respublikasy Türkmenistanyň öňden gelýän iri söwda, ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. Biz energetikada, kimya senagatynda, ulug pudagyna, ýokary tehnologiýalar ulgamyna, owa hojalygyna, söwdada we beýleki ugurlarda ykdysady gatnaşyklar ösdirmek üçin gowy mümkinçilikleriň bardygyny görýär. Biziň ýurtlarymyz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi. Şeýle hem Merkez Aziýa, ýakyn Günnogar we Günorta Demirgazak ulug geçelgeler ýaly iri halkara taslamalaryň gatnaşyklary hem bolup durýarlar. Biz ýakyn wagtlarda ykdysady hyzmatdaşlygymyzy hiltaýdan täze derejeye çykarar diýip pikir edýän muň üçin biziň gowy mümkinçiliklerimiz hem bar. Hormatly Jenap prezident, Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklaryň ösdirilmegine de uly ähmiýet berilýär. Biziň halklarymyzyň umumy taryhy, baý medeniýeti, bir meňdeş däp desturlary alym
bilim, medeniyet, sağlık goraş ve sport ulgamlaryna hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin bir esas berýär. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasy awraly halkary guramalaryň çäklerine hem netijeli hyzmatdaşlyklary alyp barýarlar. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklary dürli ugurlar boýunça ösdürmek üçin mundan beýlekde bilelikdäki işleriň dowam etmäne Türkmenistanyň hemişe taýýardygyny belläp geçesim gelýär. Hormatly Jenap Prezident, sizin bu dowlat saparyňyz Türkmen hinni gatnaşyklaryny mundan beýlekde berkitmäge hyzmat etjekdigine berk inanýar. Türkmenistanyň mihmansoýur topragyna hoş gördük. Köp sag bolun. Hormatly Jenap Prezident, mehirli karşılanandığımız ve mihmansoýurlyk üçin we tüý sürekden hoşalyk bildirýän. Siziň ýurduňyzda döwlet sapary bilen gelip görmek mümkinçiligini dören üçin üreýän şatdyr. Siziň aly gezdirtiňiz. Sizi ýakyny geçen prezident saýlawlaryna gadanan anamly ýeňişiňiz bilen tüý sürekden gutlaýan. Munyň özi türkmen halkynyň size bildirýän eger toly anamynyň aýdyň nişanydyr. Şeýlekem men sizi Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň geçen ýyl bellenlen 30 ýyllygy bilen gutlaýan. Şu ýyl Hindistan Respublikasynyň garaşdyrlyk gadanyna 75 ýyl dolýar. Meniň Türkmenistany guran ilkinji döwlet saparymyň iki ýurduň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllyk senetine gabat gelenligini uly buýsonç bilen bellemek isleýän. Hindistan Merkezi Aziýanyň ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna möhüm ähmiýet berýär. Meýerim bolşaly Merkezi Aziýa Hindistan samiti geçirilip, onu halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek möhüm wezipeler ökümine ketgilendi. Türkmenistan garaşdyrlyk ýyllar içinde ýokary öziş netijelerini gadandy. Şunu iki ýurduň işe düzümleriniň arasynda güni gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň wajypdygyny aýratyn bellemek isleýän. Şeýlekem Hindistan sanly ulgam tehnologiýalar boýunça tejribe alşmaga taýýardyr. Sözümiň ahyryna hormatly Jenap Prezident, size duşuň ýokary guramaçyk derejesiniň güçlendirilmegi üçin tüý sürekden hoşalyk bildirýän. Hindistanyň Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmäge uly ähmiýet berýändigini bellemek isleýän. Şeýlekem geçirilýän gepleşikleriň başynda gadandan alaşyklaryň köp ýyllyk hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejä çykarmaga ýardam etjekdigine puta inanýan. Sag bolun. İki ýurduň prezidentleri şeýlekem Tebit we ählemomy gün tertibiniň öýdara gyzyklanma bildirýän wajyp meseleläriniň bir näçesi boýunça pikir açdylar. Gepleşikleriň başynda iki ýurduň arasynda bir näçe gurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek we işleňleşdirmek ornuna berur mümkinçilikleriň bardygy bellenildi we hyzmatdaşlyk giňeltmeginiň esasy ugurlar ketgilenildi. Soňra gepleşikler iki ýurduň resmi wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňişen düzümde dowam etdi. Gepleşikleriň başynda hormatly prezidentimiz Hindistan Respublikasynyň prezidentini ýene däwregedek mähirli beräklep we belent mertebeli mihmana ýurdumyza gelmek barada çakylyk kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirip, bi Hindistanyň başçyny bilen ilkinji duşuşdygyny, munyň özüniň bolsa elbetde gepleşiklere aýratyn many mazmun berýänini aýtdy. Döwlet başçylygymyz bu gepleşikleriň netijeleriniň iki dostlukly halkyň we döwletiň arasyndaky hyzmatdaşlygy hasy berkitmäge hyzmat etjekdigine, ähli gurlardaky öýdary hyzmatdaşlygymyza kuwatly itergi berjekdigine anan bildirdi. Türkmen hindi gatnaşyklarynyň taryh köklerini gadymy döwürlerden alyp gaýdygyny gaýdyldy. İki halky berk medeni gatnaşyklar büniýatlyk ruhy gymmatlyklaryň ýakynlygy birleşdirýär. Bayram Khan, Abdurrahim Khan ýaly meşhur döwlet işgärleriniň atlary, Türkmenistanyň beýik hindi medeniýetiniň miraty, bularyň ýaklypy biziň köp asyrlyk gatnaşyklarymyzyň seni ýazysyna altyn harplar bilen ýazyldy. Häzirki döwürde bu ajaýyp miras täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Şu ýyly Türkmenistan we Hindistan üçin şany senäniň bellenýän ýylydyr. 30 ýyl mundan iki ýurduň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýola goýuldy. Biziň halklarymyzyň köp asyrlyk gatnaşyklaryny ösdürmekde täze tapgyry başlany diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hindistan Respublikasy Türkmenistanyň garaşdyrlygyna ikrar eden dünýäniň ilkinji döwletleriniň biri boldy. Şondan bir näçe ýyl soňra bolsa, goşulşmazlyk hereketine, soňra Birleşen Milletler Romasynda ýurdumyzyň beýtaraplygyny işen gollady. Türkmenistan Hindistanyň onuň ýol başlarynyň hyzmatdaşlyk etmäge çalışýanlygyny we taýýardygyny, ýurdumyzyň saýlap alan içerki öziş nusgasyna we daşar syýasat ugruna hormat goýýanlygyny hemişe duýýar. Türkmenistan muňa ýokary baha berýär we gollaw üçin Hindi tarapyna hemişe tüý sürekden minnetdarlyk bildirýär diýip döwlet başçylarymyz aýtdy. Türkmenistan Hindistanyň ählemomy işlerde tapawutlanýan netijeli we oýlanşykly syýasatyna, onuň Aziýada we dünýäde tutýan uly we oňun ornuna uly hormat bilen garaýar.
Şuňlamagylykda hormat prezidentimiz Twitter derejesindäki Türkmen-Hindi hyzmatdaşlygynyň netijeligini, bu hyzmatdaşlygyň halkary düzümleriniň çäklaryny ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Romasynda mühim ähmiýetiniň bardygy bellädi. Bede Türkmenistanyň öňe süren Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynda makullandan halkara başlangyçlaryna gollap berýänligi, Hyzmatda energetika we uly gulgamlaryna kabul edilen rezolýusiýalaryň awtordaşy bolup çykýanligi, bitaraplyk ösürmek babatdaky tekliplerimiz we hereketlerimizi gollanyň üçin Hindi tarapyna minnetdarlyk bildirýär, hormatly prezidentimiz aýtdy. Biz häzirki ýeňil bolmadyk dünýä ýagdaýlaryna goşuşmazlyk hereketiniň gorny hassa artar diýip hasap edýär. Şoňa bir hereketiň esasynda durýan paragatçylyk, syýjylyk, din hukuklyk, adalatlyk we insanperwerlik ýörelgelerini öňe sürmekde we ikrar etmekde himme taraplaryň ýakyndan öýdara hyzmatdaşyk etmäge taýýardyr. Şununla baglanykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň geljeki 10 ýylliklarda alyp barjak daşar tiýadatynyň strategik ugrulary barada gysgaça habar berdi. Bu ugrullar 5 tanydyr. Birinji ugur paragatçylyk we howpsuzlygy üçin etmekdir. Biziň maksadymyz ýakyn geljekde Merkezi Aziýada we ýanyşyk dowlatlarda howpsuzlygyň we durnuklygyň sadaşkylygy, bölünmeýän we gyşarnyksyz ulgamny döretmek bolup durýar. Ikinji ugur bitaraplygy dünýä giňişligini ösdürmek we öňe sürmekdir. Üçüncü ugur daşary ykdysady gatnaşyklary gyşarnyksyz artdyrmak we diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmekdir. Dördüncü ugur durnukly üçin himme taraplaryň gollap bermekdir. Beşinci ugur halkara gatnaşyklaryna insanperwerlik häsiýet bermäge, bu gatnaşyklara pek ahlaklygyň, ak ýürekliligiň we adalatlygyň ýokary ölçeglerini girmäge ýardam bermekdir. Geçen ýylyň ahyrynda Türkmenistanyň prezidentiniň elan eden dialog paragatçylyk kepilaty başlangyjy Türkmenistanyň dünýä giňişligine näkişleriniň esasy bolup durýar. Bu başlangyjyň häzirki döwürde bütün dünýäde äklimi mähkete eýe bolýanlygyny aýdyn göze çykarýar. Owan sanaky ýagdaý barada aýdylarna bolsa, bu wagtda Türkmenistan özüniň garaýşyny goňşy döwlete kömek we gollap bermegiň fiýasy ykdysady hemde insanperwer ugrularyny bir maksada esaslanyp emele getirýär. Owan sanyň sewit we halkara üçinçilik ulgamlarynyň tasamalaryna işin çekilmegi, häzirki zaman dünýä hojuluk işlerine goşulmagy zerur bolup durýar. Türkmenistan owan halkyna bir maksada gönükdirilen halkara ýardamly bermegiň, durmuş ulgamyny keltmegiň we ösdürmegiň zerurdygynyň ugralyp çykyş edýär. Şununla baglanykda ýurdumyz Hindistanyň Owganistan mawatak tagallaryna, şol sanyna 2021-nji ýylyň 10-11-nji noýabryna üstünlikli geçirilen Owganistan mawata tewitleýin howpsuzlyk boýunça dialogy we onuň jemleri boýunça kabul edilen diýeli jarnamasyna ýokary baha berýär. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli uly we energetik ulgamlaryna Türkmenistan, Türkmen-Hindi ykdysady hyzmatdaşlygynyň strategik ugrulary hükümde garaýar. Ulugulgan mawatda gurrun ilkinji nowatda Hindun mannaky deňiz menzillerine barýan Ewraziýa geçergelerini döretmek barada barýar. Türkmenistan çäklary boýunça Pars aýlagyna, Iranyň portlaryna we şol ýerden bolsa Hindistana barýan üren gysga ýeki täk ýoly üpşedýän ýurt hökümine bu ýogry ileri tutup ähmiýet berýär. Şonunla baglanykda Çabakar we Türkmen maşportlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda güni gepleşikleri guramak teklip edilýär. Özbekistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar ulug geçirgesiniň taslamasyna da üren möhüm ähmiýet berilýär. Türkmen tarapy Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň taslamasynyň gurulşygyny we ony belirlenen möhletlerde tamamlamak üçin birlikdäki tagallary işleňleşdirmegiň zerurdygyny ananýar. Ýurdumyz bu ýerde Hindistanyň düýpli we täsirli garaýşyna, taslama ähli gatnaşlaryň işini taýýarlamaga we netijelerini ýokalandyrmaga, öz uly goşandyry goşmaga taýýardygyny bil baglaýar. Hormatly prezidentimiz şeýlekim iki ýurdun ýürütülüşdirilen milli edaralarynyň arasynda şol sanyna maliýe, dikildirilýän energiýa çeşmeleri, maglumat, tanly we beýleki ýöňdebarjy tehnologiýalar ulgamyny hyzmatdaşlyk ýoly goýmagy gatnaşyklaryň mühim ugrularynyň hataryny görkezdi. Türkmenistan bilim ulgamyna hyzmatdaşlyga da ýokary baha berýär. Şol sanyna Hindistanyň teknik ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasy boýunça hyzmatdaşlygy we adam mümkinçiliklerini artdyrmak hemde ösdürmek babatda medeni gatnaşyklary boýunça Hindi Geňeşiniň teklip edýän talip haklaryna da uly ähmiýet berýär. Hindistanyň saglyk garaşlygymyna üstünlikleri ikrar edip, bu gurda da hyzmatdaşlyk etmegiň aýdyň mümkinçiliklerini görýär. Munyň özi koronavirus pandemiýasynyň bütün dünýä yaramaz täsirini getiren häzirki şertlerini üren möhüm ähmiýete eýdir diýip pikir edýär, hormatly prezidentimiz aýtdy. Tewit tarih hyzmatdaşlyk bilen baglanykda döwlet başlarymyz şu ýylyň 27-nji ýanwaryna video maslahat görüşine geçirilen Merkezi Aziýanyň we Hindistanyň birinji sammitiniň hem de onuň jemleri boýunça gazandan ilaşyklaryň ägir türlü ähmiýetini we möhümdigini aýratyn bellädi. Türkmenistan medeni insanperwer ulgamda hyzmatdaşlyga iki taraplaryň gatnaşyklaryň, Hyzmatda bilim ulgamyna iki taraplaryň gatnaşyklaryň möhüm ugrularynyň bir hökümine garaýar.
Şonuň bilen birlikde iki ýurtda da medeniýet günleriniň ýylgyrly etaata geçirilmegi, birlikdäki maslahatlaryň gurulmagyny dowam etmek, iki ýurduň etaty okuw ilim merkezleriniň arasynda güni gatnaşyklar üçin şertler döretmek maksady laýyk taplanýar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly Türkmenistan, Hindistana hakyky dost we ygtybarly hyzmatdaş, dogonluk ýurt, häzirki zaman sewit we bütün dünýä gün tertibiniň köp sanly möhüm meselelerini çözmekde pikirdeş döwlet hökümine garaýar. Hormat prezidentimiz Hindi kärdeşine we onuň ýanyna wekiliýetiň ähli agdalaryna netijeli işlemege, ähli meseleler boýunça hyzmatdaşlyk etmege gyzyklanma bildirýänligi we taýýardyk üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirip, Hindistanyň beýik halkyna mehirli salamny we güllä şwaradaky arzuwlaryny beýan etdi. Soňra Hindistan Respublikasynyň prezidenti özüniň ajaýyp ýurdun paýtagty ak mermerli Aşgabatda bolmak wagtynyň meýsir edenligine şatdygyny bellädi we bir ýerde mehirli kabul edenlikleri hemde bildirilen mehmansöýlük üçin tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini aýtdy. Belet mertebeli mehman döwlet başlarymyzy Türkmenistanyň prezidenti wezipetine ählilik tarapyndan saýlanmagy bilen gutlady we hormatly prezidentimize alyp barýan işlerine üstünlikler arzuw etdi. Şeýlekem ol Türkmenistanyň onuň ary kedireti Jenap Gurbanly Berdimuhammedowyň paýgasy ýol başlygyny çal tepkilerde ykdysady ösüş gadananyny bellädi we Türkmenistanyň geljekde de hormatly prezident Serdar Berdimuhammedowyň paýgasy ýol başlygyny täze tepkilere geçecekdigine berk inanýanyny aýtdy. Belent mertebeli mehmanyň belleşi ýaly ilkinji Hindistan Merkezi Aziýa sammitine düýpli meseleler aralanyp maslahatlaşyly. Kabul edilen çözgüde laýyklykda sammit her 2 ýyldan bir gezek geçiriler. Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň parlament ulgamynyň iki palata geçmegi bilen parlamentary gatnaşyklarynyň hasy ýygjamlaşýanyny belläp, Hindistanyň bu ýurda teziri barşmagy taýýardygyny bellädi. Häzirki wagtda Covid ýokunjy zerarly adamdadyň ýüzbez bolýan möhüm meselelerini çözmek üçin netijeli halkara hyzmatdaşlygyň ösdürmegi derur bolup durýar. Munyň özi sebitde durnuklar üçin üpçün edilmegine aýratyn ähmiýetlidir diýip belent mertebeli mehman bellädi. Şeýlekem iki ýurdun arasynda töwda duran şonuň müýçlerini artdyrmak üçin äger türlü mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Hindistan Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun işgur toparlarynyň arasynda gatnaşyklary ösdürmegiň wajypdygyny bellädi. Şunu ýygjam hyzmatdaşlyk ýola goýmagyň täsir gurallaryny döretmek, bu dogary hyzmatdaşlygyny ösdürmek zerur hadaplanýar. Şol wagtyň özünde Derman senagatyna degişi önümleri alşmagyň we türkmen teleketçileriniň öz önümlerini Hindistana eksport etmek mümkinçiliklerini öwrenmegiň wajypdygy bellenildi. Şeýlekem ol energiýa serişlerine baý ýurt hökümine karar edilen Türkmenistanyň neft gaz ýataklaryny ýygdyrly öldürýänligini we neft hemia pudugyny diversifikasiýa bilen ösdürýänligini belläp, Hindistanyň kuwatlygy boýunça dünýäde neft we hemia serişlerini gaýtan işleýän 4-nji döwlet bolup durýanyny we Hindi kompaniýalarynyň neft ulgamyny öňüm almakdaky teňki we tehnologik mümkinçilikler babatda tejribe alşmaga taýýardygyny aýtdy. Hindistanyň prezidenti iki ýurdun arasynda ulug üssaşy geçirleri babatdaky hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri bar aýdyp, Hindistan bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda gatnaşyklary ösdürmekde deňiz portlarynyň aýratyn ähmiýetligini bellädi. Şunda Kazakistan, Türkmenistan, Iran demir ýol geçirgesiniň äger türlü ähmiýeti eýdigi bellenildi. Häzirki döwürde bütün dünýä ekologiýa meselesi we howanyň üýtgeme bilen baglanşyk meseleler şeýlegem durnuklar üçin üpçün etmek maksady bilen ýola goýulan hyzmatdaşlyk wajyp urup durýar. Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň gurulşygyny işlemleşdirmek boýunça oňa gatnaşýan döwletleriň degişi meseleleri ara alyp maslahatlaşmagynyň bir urdugyny bellädi. Munyň özi tutuş sewit ähmiýetli wajyp taslamadyr. Awganistan barada sewitleýin nukta nazardan garamak üçin Hindistanyň 2021-nji ýylyň noýabr aýynda New Delhi'de Awganistan boýunça sewitleýin howpsuzlyk dialogyny geçirenligini belläp, belent mertebeli mehman bu meseleleriň oňun çözüldürini birlikdäki taýlalaryň zerurdygyna ünsçekdi. Şeýlekem ol iki ýurdun arasyndaky medeni gatnaşyklaryň göz başynyň asyrlara uzap gidýänligini belläp, bu ýurda iki taraplaryň medeni alış-salyşlary güýçlendirmek üçin äger türlü mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Hindistan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimizi özü üçin islenlik amatly wagtda Hindistany gelip görmäge çagyrdy. Belent mertebeli mehman bu ýerde bildirilen mehmansöýerlik we iki taraplaryň gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek uğruna berýän gollawlar üçin hormatly prezidentimize ýene-de bir ýola sag bolsun aýtdy we pursatdan peýdarlanyp döwlet başlarymyza berk jan saglyk, awadançylyk, Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa bagtyarlyk we arawaçlyk arzuw etdi. Keyinki şeýdimde gepleşikleri tamamlanandan soňra iki taraplaryň resmi namlara gol çekmek dabras boldy. Döwlet başlarlarynyň gatnaşmagyna adatdan şer ýagdaýlar dolandyrmak babatda hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň hökümeti bilen Hindistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýolary düşünşmek hakyndaky ähtnama gol çekildi.
Cinayetçilik ýolundan alynan giýdejlerin kanunlaşdyrylmagy, predikat cinayetler we terrorçylyk maliýeleşdirmegi bilen bagly maliýe maglumatlary alşmak babatda hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýat ministrliginiň ýanynaky Maliýe gödäwçiligi gullugy bilen Hindistan Respublikasynyň Maliýe aňtawçylyk idarasynyň arasynda üýelary düşünşmek hakyndaky ehtnama alşyldy. Şeýlekem ýaşlar babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň sport we ýaşlar täýaty ministrligi bilen Hindistan Respublikasynyň hökümetiniň ýaşlar işleri we sport ministrliginiň arasynda üýelary düşünşmek hakyndaky ehtnama Türkmenistanyň hökümeti bilen Hindistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda medeniýet göstermek babatda 2020-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasyna gol çekildi. Şonuň ýalyda Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana döwlet saparynyň netijeleri boýunça bilelikdäki Türkmen-Hindi beýannamasy kabul edildi. Resmi namalara gol çekmekde barasy tamamlanandan soňra iki döwletiň başdanlary köpçüliklerin habar berişleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Hormatly köpçüliklerin habar berişleriniň wekilleri, hanymlar we janaplar, ilki bilen Hindistan'ın prezidentine, Hindi vekiliyetinin ähli agzalarına, bizim gatnaşyklarymyzda mahsus olan açıklık ve özara düşünşmek ýagdaýyna geçen netijeli gepleşikler üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirýän. Gepleşikleriň dowamyna özara hyzmatdaşlygy ösdürmegiň iki tarapyň bähwidine de laýyk gelýänligi nyktalyp geçildi. Bu hyzmatdaşlygyň halklarymyzyň mundan beýlekde ýakynlaşmagyna we özara düşünşmegine gönüktirilenligi bellendi. Şonuň bilen birlikde häzirki döwürde köp asyrlyk taryhy bolan Türkmen-Hindi gatnaşyklarynyň berk deň hukuklylyk, özara düşünşmek we anaşmak esasyna ýoly goýulanlygy aýratyn nyktaly. Geçirilen gepleşikler halkara siýasatynyň esasy meseleleri boýunça özara düşünşmegiň gazanylanlygyny, ýörelgeleriň we çemeleşmeleriň megdeşdigini görkezdi. Bizim ýurtlarymyzyň Merkez Aziýada we tutuş Aziýa kontinentine parahatçylygy hem-de din hukuklylygy berkitmäge, anaşmagy we özara düşünşmegi ýoly goýmaga özara çalışýanlyklary tasdiklandy. Şonuň bilen baglykda biz ikrar edilen halkara hukuk kadalary we Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy esasynda Sewitde hem-de bütün dünýäde howpsuzlygy berkitmäge, dawaly ýagdaýlara ýol bermelige uly ähmiýet berdik. Döwletleriň arasyndaky gatnaşyklary depkini ösdürmek üçin berk siýasy we hukuk şertlerini döretmäge aýratyn ünsü çekdik. Türkmenistan bilen Hindistan ähli döwletleriň bähwitlerini nazara almaga ähli umumy siýasatda ösýän ýurtlaryň ornuny berkitmäge esaslanan halkara gatnaşyklarynyň adalatly we sağlaşykly ulgamyny döretmegiň berk tarapdary bolup durýarlar. Şoň geçirilen gepleşikler bu maksatlara iki tarapyň hem eýerýänligini tasdiklady. Döwletara gatnaşyklaryna deň hukuklylyk, adalat ýörelgeleriniň berkarar bolmagyny, öz ygtyýarlylyga we halklaryň öz başlyk ösüş ýoluna hukuklaryny gollaýanlygyny görkezdi. Türkmenistan we Hindistan ähli gapma garşylyklary we dawaly ýagdaýlary, parahatçylykly siýasy serişdeleri bilen çözmegiň berk tarapdary bolup çykyş edýärler. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň we Hindistanyň dünýä giňişligindäki özara hyzmatdaşlygynyň derejesine we häsiýetine ýokary baha berildi. Biz Jenap Prezident bilen halkara guramalaryna, ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasyna birege gollaw bermek tejribesini dowam etdirmek barada ýalaşdyk. Şeýlem oşurşmadyk hereketinde hyzmatdaşlygy ýygyderli ösdürmegi gepleşdik. Bu hereketiň maksatlary we ýörelgeleri häzirki döwürde dünýäniň bir näçe sebitindäki çylşyrymly ýagdaýlar we hereketler bilen baglylykda aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar. Şeýlegem biz halkara howpsuzlygynyň täze howplaryna we wehimlerine garşy durmak, şol sany terrorçylygy, ekstremizmi,
transmilli cinayetçiliğe ve neşe siriştelerinin bir kanun dolanışığına karşı görüşmek babatda tağallaları mundan beylekte birleştirmek barada alalaştık. Cenab Prezident bilen gepleşiklerin dowamyna Owganistanyňky ýagdaýa uly üns berildi. Türkmen we Hindi halklary Owganistany parahat we güllä ösýän, hoş niýetli goňşy we sewitin ähli ýurtlarynyň hyzmatdaş hökmünde görmek isleýärler. Şunuň bilen barlykda men Owgan ugry boýunça Hindistanyň tagallalaryna şol sanyna 2021-nji ýylyň 10-11-nji noýabryna geçirilen Owganistan babatda sevitlerin hukukçuluk boýunça dialogu ve onun jemleri boýunça kabul edilen dele jarnamasyna ýokary baha berdim. Energetik ulgamda hyzmatdaşlygyň meseleleri aral maslahatlaşylanna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyny durmuşa geçirmäge aýratyn üns berildi. Bu taslamanyň oňa ähli gatnaşçylar üçin ykdysat taýdan maksada laýyklygyndan başga da biziň sevtimizde durnuklylygy, özara düşünişmek we anlaşmagy berkitmek işine uly goşunt goşmaga, ýurtlaryň arasynda ykdysady we siýasy taýdan ýakynlaşmaga ýardam bermäge niýetlenenligi tasdiklanyldy. Mümkinçilikden peýdalanyp men Hindi tarapyna bu taslama üýtgüsiz gollaw berýän üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän. Ulugamy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň strategik ugry bolup durýar. Şoňa görä de biz Türkmenistanyň çäkleriniň üstü bilen şol sanyna ýurdumyzyň Hazar deňzindäki üçünçilik ulugamlaryny ulanmak arkaly Hindi deňiz terminallaryna barýan durnukly Ewraziýa geçelgelerini emele getirmekde özara ýardam bermek barada alalaşdyk. Şunuň bilen baglyqda men Çabahar we Türkmenbaşy halkara portlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda gün gepleşikleri guramagy teklip etdim. Gepleşikleriň dowamyna şu ýylyň 27-nji ýanwaryna video maslahat arkaly geçirilen Merkez Aziýa we Hindistan birinji sammitiniň ve onun jemleri boýunça giň meşhurly, uzak möhletli hyzmatdaşlygy ýola goýmakda tapgyrlaýyn waka hökmünde gazanylan alalaşyklaryň ähmiýeti we möhümdigi bellenildi. Cenab Prezident bilen gepleşiklerde beden insanperwer ulgamy hem möhüm ähmiýet berildi. Biziň halklarymyzy köp asyrlyk tarihi gatnaşyklar, birek-birege üçin hormat goýmagyň däpleri, büniýatlyk ruhy gymmatlyklarynyň we ýörelgeleriň ýakynlygy birleşdirýär. Bu beýik we ajaýyp miras häzirki döwürde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. İnsanperwer ulgamda özara alalaşmalar işçen ösdürilýär. Biz medeniýet ulgamyndaky gatnaşyklary, şol sanyna halklarymyzy, Türkmenistanyň we Hindistanyň ören baý taryhy meden mirasy, häzirki döwürdäki üstünlikleri bilen tanıştırmak boýunça bilelikdäki çäreleri guramak arkaly berkitmegi dowam etdirmek barada alalaşdyk. Bilim we ilim ulgamlaryna, hususan iki ýurduň ýokary okuw mekdeplerine, şeýle-hem alimler akademiýalarynyň arasynda hyzmatdaşlyk giňetmek babatda hem alalaşyk gazanyldy. Türkmenistan bilen Hindistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň köp asyrlyk taryhynda täze tapgyryň başyny başlan diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň şu ýyl bellenýän 30 ýyllyk şany senesiniň möhümdigi aýratyn nyktalyp geçildi. Ma'lum bolsa Hindistan Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ikrar eden dünýäniň ýurtlarynyň ilkinjileriniň biri boldy. Hindistan biziň beýtaraplygymyzy ilki başda goşulmalyk hereketinde, soňra bolsa Birleşen Milletler Guramasyna işçen gollady. Şunuň bilen birlikde bu gollaw üçin 2015-nji ýylda Aşgabatda ýadygarlyk açylan Hindi milletiniň ruhy lideri Mahatma Gandiňiň zorluk ulanmalyk we parahatçylykly ýaşamak baradaky filosofiýasynyň Türkmen beýtaraplygynyň ideýa we ruhy ahlak kökleriniň bir bolanlygyny minnetdarlyk bilen bellemek isleýän. Biz Türkmenistana Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň saparynyň jemlerine ýokary baha berýär. Saparyň dowamyna gazanylan alalaşyklaryň
iki taraplaryň gatnaşyklary mundan beýlekde şoňlaşdyrmaga, sowda ykdysady, medeni, almy-insanperwer we beýleki ugurlarda özara hyzmatdaşlyk etmeň uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge kuwwatly itergi berjekdigine inanýan. Sözümiň ahyrynda hormatly Jenap Prezidente Hindi wekiliýetiniň ähli agzalaryna netijeli işleneni üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän, şeýlegem şu mümkinçilikden peýdalanyp Hindistanyň dostlukly halkyna parahatçylygy, awadançylygy we gülläp ötüşi arzu edýär. Diňläňiz üçin köp sag bolun. Tidin al gediretiniz. Hormatly Jenap Prezident, hormatly hanymlar we jenaplar. Bu Hindistanyň prezidentiniň Türkmenistana amala aşyran ilkinji sapary. Şeýlegem Türkmenistanyň täze we ýaş lideriniň kabul edýän ilkinji saparydyr. Meniň we wekiliýetimiň mehirli garşylanyny we mehmançylyk üçin onuň al gedireti Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygymy bildirýän. Tidin beýik hereketiniz iki beýik halklaryň arasyndaky dostlugyň netijeligini görkezýär. Beýleki wakalaryň birim, biz şu ýyl Hindistan bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyny belleýär. Şu döwürde Hyzmanyna soňky 10 ýylda köp ugurly iki tarap bilen gatnaşyklarymyzyň ösüşini kanagatlanma bilen bellemek üçin bir esaslarymyz bar. Hanymlar we jenaplar, şugun Türkmenistanyň prezidenti bilen geçiren duşumyzda iki tarap bilen gatnaşyklaryň ýagdaýyny we gelecegini ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýlegem dürli sewitleň we halkara ähmiýetli meseleler boýunça pikir alýşdyk. Köp ugurly hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde berkitmek üçin tagallarly birleşdirmege araşdyk. Ykdysady gatnaşyklar iki tarap bilen hyzmatdaşlyk güýçlendirýär. İki tarap bilen sowdany artdyrmak üçin has köp işleri geçirmeklige araşdyk. Etsenlik sowda şertnamasy üçin ara baglanşyk mümkinçilikleri mökümdir. Şu maksat bilen halkara demirgazyk gün orta geçirgesinden we halkara ulyk we yssaşyk geçirgeleri baradaky Aşgabat araşygynyň ähmiýetini belläp geçdik. Energetika babatyna hyzmatdaşlyk ara alyp maslahatlaşmalarymyzyň esasy gurlarynyň biri boldy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan TV gaz geçirsinde turba geçirjeginiň howpsuzlygy we etaty iş ýöreleri bilen baglanşykly meseleleriň teknik we bilermenler derejesindäki duşuklarda çözülmegini teklip etdim. Şeýlegem bugün TV-ge bitbagytlykları dolandyrmak babatyna ýollara düşünmek hakyna ähtnama gol çekmek bilen hyzmatdaşyň täze ugurlaryny ketgitledik. Tanly ulgama geçmek boýunça Hindistanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy taýýardygyny aýtdym. Kosmos babatyna hyzmatdaşlygam, ýolary beýikli hyzmatdaşlygyň bir ugur bolup biler. Gepleşikleriň barşynda ýurtlarymyzyň çäklerini ýygyderli medeni şäherlere geçirmegiň mümkinligi bellenildi. Gol çekilen 2022-2025 ýyllar üçin medeniýet we sanat boýunça hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň medeni hyzmatdaşlygymyzda ugur görkezjekdigini ananýan. Covid-19 pandemiýasyna garşy netijeli görüşmek üçin iki ýurduň ýakynyn hyzmatdaşlygynyň zerurdygyny belledik. Türkmenistan, Hindistan Merkezi Aziýa sammitiniň çägini Hindistan üçin möhüm hyzmatdaşdyr. Onuň birinji sammiti Hindistanyna şu ýylyň ýanwar aýyna video maslahat arkaly geçirildi. Hindistan Merkezi Aziýa sammitiniň çäginde hyzmatdaşlygy hasy ösdürmäge araşdyk. Türkmenistanyň Hindistan Merkezi Aziýa medeni hyzmatdaşlygynyň çäginde ýaşlardan ibaret wekiliýetini Hindistana ýebermäge taýýardygyny gollaýar. Şuň gol çekilen ýaşlar babatyna hyzmatdaşlyk etmek hakyna ýolary düşünmek hakynaky ähtnama ýaşlarymyzyň arasyndaky alış-salşary hasy güýçlendirer. Şeýlegem ara alyp maslahatlaşmalarymyzda halkara ähmiýetli meseleler boýunça Birleşen Milletler Guramatyna goşmak bilen tewitleýän we köp tarap bilen forumlarda hyzmatdaşlygyň dowam edýänligi bellenildi. Men özgörtmeler girdilen we giňirdilen Birleşen Milletler Guramatynyň howpsuzlyk geňeşine Hindistanyň hemýeşilik agdalygyny gollanyň üçin şeýlegem 2021-2022 ýyllar aralygynda Birleşen Milletler Guramatynyň howpsuzlyk geňeşine hemýeşilik däl agdaly hükümine Hindistanyň başlangyçlaryny gollanyň üçin Türkmenistana hoşallyk bildirýän. Biziň ýurtlarymyz adaty ýagdaýda Awganistanyň ýakyn goňşulary hökümine şol ýurduň içindäki wakalar we daşarky täsirler barada alady diýerler. Awganistanyň halkyna insanperwerlik kömegini bermek, binanlaryň, çağalaryň, beýleki milli etnik toparlaryň hemde milli azlyklaryň hukuklaryny gorap taklamak ýaly meselelerde Birleşen Milletler Guramatynyň merkezi orny ýaly meseleleri öz içine alýar. Hormatly hanymlar we jenaplar, köpçüliklerin habar beriş derişleriniň wekilleri, men Türkmenistanyň hormatly prezidentini öz üçin amatly wagtda Hindistana tapar bilen gelmegine sabyrsyzlyk bilen garaşýan.
Şeýlik hem ak mermerli Aşgabat şekeriniň owadanlygy bizde üren uly täsir galdyranlygyny aýdyp, sözümi jemlemäge ruhsat bermeňizi haýyş edýän. Ünsleriniň üçin sag bolun. Ýokary derejedäki gepleşikleri tamamlanandan soňra Hindistan Respublikasynyň prezidenti tapar wagtyndan ýetlenilen kabulxanasyna tarap gyrady. Bunun ikinji ýarymynda Hindistan Respublikasynyň prezidenti Gypçaga bardy. Ol ýerde Türkmenistanyň ilkinji prezidentini hatyralap, kümmede gül lessesini goýdy. Soňra belent mertebeli mehman Aşgabatyň günorta bölegine gelip, ol ýerde Türkmenistanyň garaşsyzlyk binasyna gül lessesini goýdy. Ýola goýulan asyrly däwe görä bu ýerde hormatly mehmanlar seýil wagyna Hindistan Respublikasynyň prezidenti Milemez Türkmen Hindi dostlugynyň nyşany hökümine nakala turtdy. Soňra paýtagtymyzdaky ýyllyk mehmanhanasyna Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň teňk we ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Hindi maksatnamasynyň hemde medan aragatnaşyklary boýunça Hindi geňeşiniň çäklerini bilim alan we hüner kämilleşdiriş okuwlaryna gatnaşan, şeýlegem Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerini Hindi dilini öwrenen türkmen raýatlary we talipleri bilen duşy geçirildi. Duşun barşyna bilim, ilim we medeniýet ulgamlaryna uzak mektepden esasy, şol sanyna ýokary okuw mekdepleriniň arasynda ansanperwer gatnaşyklary çuňlaşdyrmak arkaly ýokary hünerli işgärler taýýarlamakda netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde işeňleşdirmegi iki ýurduň maksat edinýänligi tasdiklandy. Akşam Türkmenistanyň prezidenti belent mertebeli mehmanyň hormatyna resmi akşamlyk nakaryny berdi. Onu iki ýurduň prezidentleri söz söýlediler. Davraly kabul edişlik ýurdumyzyň soňky saatlarynyň çykyşlaryny tutuşdy. Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyza döwlet sapary dowam edýär. Häzirde Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistan döwlet saparynyň dowamyna bilelikdäki Türkmen Hindi beýannamasy bilen tanşydýar. Birinci, onun Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň çağırmagy boýunça oň Al-Hedrati Hindistan Respublikasynyň prezidenti Shri Ram Nath Kovind 2022-nji ýylyň 1-4 aprelinde Türkmenistany döwlet saparyny amal aşyrdy. Bu sapar Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana taryhda ilkinji sapary bolup durýanlygy bilen bellidir. Ikinji, saparyň dowamyny Türkmenistanyň prezidenti we Hindistan Respublikasynyň prezidenti iki tarap bilen gatnaşyklar şeýle-de özara gyzyklanma bildirilýän sebit we halkara meseleleri boýunça hemme tarap bilen gepleşikleri geçirdiler. Döwlet başdanlary köp asyrlyk asnaşykly sivilizasiýa we medeni gatnaşyklara dostlugy, anaşmaga, hemme özara düşünşmäge esaslanýan iki tarap bilen gatnaşyklaryň dowam edýän ösüşine kanagatlanma bildirdiler. Olar iki tarap bilen gatnaşyklary munun beýlegen puwtulanyrmak we özara bähitli hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ugurlaryny kesgitlemek üçin ýokary derejedäki ýigderli dowuşuklyň möhümdigini bellediler. Üçüncü, liderler pandemiýanyň ýaýramanyň öňüne almak boýunça öz wagtyny netijeli we açyk tagallalary birleşdirmäň häzirki wagtda dünýäniň öňünde esasy wezipeleň biri bolup durýanyny nyktadylar. Olar ýokunç keselleriň ýaýramana garşy görüşmek üçin iki ýurduň arasaçylyk epidemiologik häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüne almak ulgamyny işleri dowam etdirmegi barada alalaşdyrar. Taraplar COVID-19 pandemiýasy sebäpli kyn şertlerde Türkmenistanyň we Hindistanyň özara gollugy berendigini we raýdaşlyk görkezýändigini kanatlanma bilen bellidiler. Dördüncü, prezidentler Türkmenistanyň we Hindistanyň arasynda özara bähitli söwda-ykdysady hyzmatdaşlygy giňeltmäň we iki tarap bilen söwdanyň möçürini artdyrmagyň möhümdigini nyktadylar. Olar söwda-ykdysady, ilmi we tehnologik hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Hindi toporunyň bu ugurlarda özara gatnaşyklary içiňleşdirmek boýunça utgaşdyrjy edara hökümindäki ornuny bellediler. 5-nji, taraplar dürli puwdoklarda hyzmatdaşlygy giňeltmäge gyzyklanma bildirdiler. Hem energetika, neft, himiýa, ulug kommunikasiýa, maglumat we tehnologiýa, dokma, aýykkap, deri, himiýa, derman senagaty, dikeldilýän energetika, guruluşyk, owa hojulugy we owa hojuluk önümlerini gaýtadan işlemek, gymmat bahaly daşlar, hem zergärçilik önümleri we beýleki puwdokları
iki yurdun arasındaki hizmetdaşlığı hasım giňeltmek üçin geljegi ulu uğurlar hökmünde kesitlediler. 6. Liderler amatly şertleri döretmegiň işöwürlügi alyp barmagyň düzgünlerini gowy düşünmäge ýardam bermegiň özara gyzyklanma bildirilýän dürli maýa goýum taslamalaryny iki ýurdun hususy kampaniýalarynyň gatnaşmagyny höwüslendirmegiň möhümdigini belediler. Olar iki ýurdun kampaniýalaryny milli sergileri, işöwürlük maslahatlaryny, işöwürlük gatnaşyklaryny we hyzmatdaşlygyna ýardam berýän beýleki çärelere has için gatnaşmaga çağırdylar. 7. Prezidentler energetika pudugyny hyzmatdaşlygyň möhümdigini belediler. Şuňlan baglykda Türkmen tarapy Sewitiň ykdysady ösüşi üçin Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasynyň bähwitlidigini belläp geçdi. Hemem Hindistanyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasyna degişli dürli alalaşyklary işöwürlügi alyp barmagyň ýürelgelerini ornaşdyrmak arkaly taslamanyň bütewligini, howpsuzlygyny we goruglygyny öpçün etmek baradaky teklifini öwrenmegi alalaşdy. 8. Taraplar önümleri özara iyi vermekde, senagat mümkünçülüklerini artırmakda, sanly teknologiýalary ulanmakda we iki ýurdun ykdysady ösüşini eler tutulýan taslamalara maýa goýumlaryny goýmakda gazanyň üstünlükleri kanatlanma bilen bellediler. 9. Prezidentler Türkmenistan bilen Hindistanyň arasynda ykdysady gatnaşyklary ösürmek üçin ulug ulgamynda hyzmatdaşlygyň özara baglanşygyň möhüm şert bolup durýanyny nykdylar. Şuňdan baglykda olar Demirgazyk Günorta halkara ulug geçelgesiniň, halkara ulug we üsaşyr geçelgesini döretmek barada Aşgabat alalaşygynyň hemem beýleki Sewit ulug geçelgeleriniň ähmiýetini belläp geçdiler. Olar Türkmenistanyň Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary we Hazar Sewiti bilen baglanşdyrjy halka hökmündäki ähmiýetini ikrar etdiler. 10. Türkmenistanyň prezidenti Demirgazyk Günorta halkara ulug geçelgesine goşulmaga taýýardygyny beýan etdi. We şuňlan baglanşykly Türkmenistan bilen Hindistanyň arasynda we olaň çäklerinden daşarda haritlaryň hereketini ýeňilleşdirmek üçin Gazagystan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň Demirgazyk Günorta halkara ulug geçelgesi üçin baglanşdyrjy geçelegi bolup biljekdigini teklip etdi. Hindistanyň prezidenti Hindistan tarapyndan işlenip taýýarlanan Çabahar portuny Demirgazyk Günorta halkara ulug geçelgesiniň düzümine goşmak barada Hindistanyň teklifini ýatlady. Türkmen tarapy iki ýurdun arasynda gatnatmalary amal aşyrmak üçin Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini aýratyn belledi. Hindi tarapy 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna Hindistan Merkezi Aziýa sammitiniň barşyna beýan edilen Çabahar boýunça belelikdäki iş toporunyň düzümine goşulmak üçin Türkmen tarapynyň dalaşgärlik teklifini çalp bermegine garaşýar. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna sevtara ulug gatnawlaryny ösürmek boýunça ýürütme maksatnamany döretmek başlanýagyny belläp geçdi. 11. Liderler Türkmenistanyň we Hindistanyň arasyndaky köp asyrlyk medeni we sivilizasiýa gatnaşyklaryny ýatlap, birek medeniýetini oňat düşünmek üçin medeni hyzmatdaşlygy ösürmäge aýratyn üns berdiler. Taraplar medeni hyzmatdaşlygyň ähli ugurlaryny kinofestiwallaryň ýygderli geçirilmegine, muzeýlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy, edebiýat eserleriniň terjime edilmegine, gol ýazmalaryň sanly ulgamy geçirilmegine, medeni mirasy arheologiýa taýdan öwrenmek bilen şykly dekeltmek işlerini we beýleki ugurlary uly öns bermek barada alalaşdylar. 12. Şeýlede liderler bu möhüm ugurda hyzmatdaşlygy esas goýjak Türkmenistan hökümeti bilen Hindistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda medeniýet we sungat babatda 2022-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasyna gol çekilmegini golladylar. 13. Prezidentler medeni alışmalyň iki ýurdun arasyndaky hemme tarapyň hyzmatdaşlygy we öz halklarynyň arasynda dostluk we özara düşünşmek gatnaşyklaryny çuňlaşdyrmaga möhüm we oňyň goşunt goşýanyny nykdylar. Şuňlan baglanşykly Türkmen tarapy Hindistan Merkezi Aziýa sammitiniň çäklerinde Merkezi Aziýadan Hindistana barýan 100 adamdan ibaret ýaşlar wekiliýetiniň düzümine görnükli ýaşlardan 20 sany wekili iýermek barada alalaşdy. 14. Liderler iki ýurdun arasynda bilim ulgamynda hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň hemem Türkmenistanyň we Hindistanyň esasy ýokary okuw mekdepleriniň arasynda göni gatnaşyklary ösürmegiň tarapdarydygyny beýan etdiler. Türkmen tarapy Hindi tarapyna Türkmenistanyň raýatlaryna Hindistanyň berýän bilim talip haklary we mümkinçilikleri ýokarlandyrmak boýunça guraýan
treningleri üçün minnetdarlyk bildirdi. 15-nji liderler häzirki zaman hökümlerini we howplaryny, şolsanna halkara terrorçylygyny, serketösü, terrorçylygy, ekstremizmi, din parazlygy, bekanun migrasiya, neşe terişlerlerinin we psikotrop maddalarynyň bekanun dolanşygyna hemem transmilli gurumçylykly jinaýatçylyga garşy görüşmek boýunça tagallalary birleşdirmäň möhümdigini belediler. Şoň bilen baglanşykly olar öz howpsuzlyk geňişleriniň arasyna şolsanna Hindistan Merkezi Aziya sammitiniň guruluşynyň çäklerini ýetgiderli doşuklary geçirmäň zerurdygyny belediler. 16-njy taraplar jinaýatçylykly maksatlar bilen maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň ulanylmagynyň häzirki zaman dünýäsinde halkara howpsuzlygynyň esasy howplarynyň biri bolup durýanyny beýan etdiler. Şoň bilen baglanşykly taraplar bu gurda iki taraplaryň gatnaşyklaryň ygtybarly hukuk binýadyny döretmegiň iki ýurdun ugurdaş edaralarynyň arasyna hyzmatdaşlygy berkitmegiň we halkara gurumlarynyň çäklerine hyzmatdaşlyk etmegiň zerurdygyny ynykdylar. 17-nji taraplar Sewit şeýlede köp taraply hyzmatdaşlygy şolsany özleri agzasy bolup durýan Birleşen Milletler Guramasyna we beýleki Sewit we halkara gurumlaryny özara gatnaşyklary işleňleşdirmek arkaly berkitmäge eýerýänligini tasdikladylar. Olar ähli meseleleri çözmekde we durnukly ösüşi öpçün etmekde Birleşen Milletler Guramasyny we oň institutlaryny berkitmegiň möhümdigini belediler. 18-nji Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň alyp barýan hemişelik betaraplyk siýasatynyň Sewitde parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmäge ýardam berýänligini hemem öz ýurdy bilen dünýä ýurtlarynyň arasynda parahatçylykly, dostlukly we özara bekitli gatnaşyklary ösdürmekde möhüm orun eýelegänligini bellep geçdi. Prezidentler Türkmenistanyň başlanjy bilen 2020-nji ýylyň 7-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň halkara parahatçylygy, howpsuzlygy saklamakda we tolanırmakda we durnukly ösüş işini betaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti adly rezolýusiýanyň kabul edenligini belediler. 19-njy liderler Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip aglan edilen 2021-nji ýylda başlanan ynanşmak we gepleşikliň medeniýeti mowdugynyň mundan beýlegem dünýäniň şolsany Birleşen Milletler Guramasynyň öns merkezine galmanlygyny nykdylar. Şoň bilen baglanşykly Hindistan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň başlanjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda Merkezi Aziya Sewitinde parahatçylyk durnuklugy we durnukly ösüşi öpçün etmek maksady bilen Sewit hemem halkara hyzmatdaşlygyny pugulandyrmak rezolýusiýasynyň taslamasynyň işlenip taýarlanmagynyň möhümdigini belledi. 20-nji Hindi tarapy Parij ılalaşygyny netijeli durmuşa geçirmek üçin gün energetikasynyň toporlaýyn köpçüliklerini we depkinli ýaýbanlandyrylmagyna halkara gün beleleşiginiň başlanjynyň ornuny nykdydy. Şeýlede ol adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüne ykdysady ýetkileri azatmak we jemgyýetiň hal ýagdaýyny gowlandyrmak üçin adatdan daşary ýagdaýlara durnukly öpçünçilik ulgamlaryny öňe sürmekde adatdan daşary ýagdaýlara durnukly öpçünçilik ulgamlary boýunça birleşigiň ornuny nykdydy. Türkmenistanyň prezidenti öz ýurdunyň halkara gün beleleşiginiň we adatdan daşary ýagdaýlara durnukly öpçünçilik ulgamlary boýunça birleşigiň goşulmak baradaky meselelerini öwrenmäge gyzyklanma bildirýänligini belledi. 21-nji Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine Hindistanyň häzirki agzalygyna tutýan ornuny gollady we Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň Hindistan tarapyndan öňe sürülen we köp taraplaýynlygy özgörtmäge we terrorçylyga garşy görüşmäge gönükdirilen Vasudxayeva Kutumbakam, ýagny dünýä bir maşgala ýaly diýen Hindi idealyna esaslanýan başlanýyşlaryna ýokary baha berdi. Iki tarapam Hindistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine saýlanmagynyň ähli dünýä tertibine umumy garaýşlaryň we çemeleşmeleň hemem özara düşünüşmeň esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň has derwayt meseleleri boýunça tagallalary utgoşdurmak üçin goşmaçy mümkinçilikleri döredönligini nykdydy. 22-nji taraplar ähli hakykaty hemme taraplaryny hatap alyp, ony halkara parahatçylyk we howpsuzlyk meselelerini çözmekde täsirli, netijeli we has wekilçilikli etmäge çağırdylar. Türkmenistanyň prezidenti 2021-nji ýylyň awgustynda Hindistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşine üstünlikli başlyklyk etmegi bilen utlady we Birleşen Milletler Guramasynyň özgördilen we giňeldilen howpsuzlyk geňeşine Hindistanyň hemişelik agzalygyny Türkmenistanyň gollaýanlygyny tasdikladı.
açıkladı. 23. Prezidentler 2021 yılın 11. dekabrında Aşgabat'ta geçirilen parakaçılık ve ınançmak siyaseti halkara hopsuluğunun, durnukluğun ve ösüşün binyada adlı halkara maslahatının neticelerinin möhümdüğünü nıqtadılar. Türkmenistan'ın prezidenti maslahatının barışına aydılıp geçilen diyalog parakaçılığın kepili adlı Türkmenistan'ın başlancını ve beyleki teklipleri bellep geçti. 24. Saparın devamını iki prezidentin qatnaşmanına şu özara düşünüşmek hakkındaki ehtnamaları ve alaşıkları gol çekildi. Birinci, Türkmenistan'ın Maliye ve İqtisadiyet Ministerliğinin yanındaki Maliye Gözükçülüğü Qulluğu bilen Hindistan Respublikasının Maliye Anktovçuluğu İdarasının arasında özara düşünüşmek hakkındaki ehtnama. İkinci, adetten daşarı yağdayları dolanırmak vavatda xizmatdaşlık etmek vardı. Türkmenistan'ın hükümeti bilen Hindistan Respublikasının hükümetinin arasında özara düşünüşmek hakkındaki ehtnama. Üçüncü, Türkmenistan'ın hükümeti bilen Hindistan Respublikasının hükümetinin arasında medeniyet ve sunuğut vavatda 2022-2025 yıllar için xizmatdaşlık etmenin maksatnamasına. Dördüncü, yaşlar vavatda xizmatdaşlık etmek hakkında Türkmenistan'ın Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliği bilen Hindistan Respublikasının hükümetinin yanındaki yaşlan işleri ve Sport Ministerliğinin arasında özara düşünüşmek hakkındaki ehtnama. 25. Saparın devamını iki yurdun arasında diplomatik qatnaşıklığın yolu koyulmanın 30 yıllığına bağışlanan Türkmenistan'ın ve Hindistan'ın yadigarlık poçta nişanı çıkarıldı. 26. Prezidentler Hindistan Respublikasının prezidenti Shri Ram Nath Kovind'in saparının Türkmenistan'ın ve Hindistan'ın arasındaki qadimdan gelyen mehirli qatnaşıkları berkitmege ve çoğunlaştırmaga yardım edenligi ve yurtluğun arasındaki özara bekitli xizmatdaşlığı geneltmek için çekleri kesitlenligi bilen alalaştılar. 27. Hindistan Respublikasının prezidenti Shri Ram Nath Kovind, Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Qurbanoguluyevich Berdimuhamedova ve ehli Türkmen halkına mehirli kabul edilenlik için tüy sürükten hoşallık bildirdi. Ol Türkmenistan'ın prezidentine amatlı vaqtda Hindistan Respublikasına dövlet sapar bilen barmağı çağırdı. Çağqılık, minnettarlık bilen kabul edildi. Saparın möhletleri diplomatik yollar arkalı alalaşlar. Aşgabat şehri 2022 yılın 2. apreli. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adına gelen gutluqlar bilen tanış ediyet. Ilkinci tanıştırıcı gutluğumuzda şeýle diýilýär. Onun alhidreti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Sizin alhidretiňizde Nikaragua Respublikasynyň halkynyň we hökümetiniň adından şeýle-de hut öz adımdan Türkmenistan'ın prezidenti wezipesine girişmegiz münasibetli mehirli gutluqlarmy beýan edýän. Gadirli doganım, size we Türkmen halkyna rowaçlyk, awadançylyk hemem parahatçylyk arzu edýän. Daniel Ortega Saavedra Nikaragua Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle sözler var. Onun alhidreti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Sizin alhidretiňizde Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň hökümetiniň we halkynyň adından şeýle-de hut öz adımdan Türkmenistan'ın prezidenti wezipesine girişmegiz münasibetli mehirli gutluqlarmy beýan edýän. Size iň ýokary döwlet wezipesine üstünlikleri doganlyk Türkmen halkyna bolsa, mundan beýlegim rowaçlyk we awadançylyk arzu edýän. Pursatdan peýdalanyp ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň mumy behitlerine Aljer bilen Türkmenistan'ın arasındaki dostluklu qatnaşıkları ve özara bekitli xizmatdaşlygy ekli uğurları boýunça ösürmäge, bilelikdäki tagallar etmäge taýýardygmy tasdiklamak isleýän. Size belen sarpa goýan baradaky inanyrmalarmy kabul edin. Abdulmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Boğutluğda şeýle diýilýär. Onun alhidreti Türkmenistan'ın prezidenti Cenab Serdar Berdimuhamedova. Sizin alhidretiňizde Türkmenistan'ın prezidenti wezipesine girişmegiz münasibetli mehirli gutluqlarmy beýan etmegi özüm üçin hormat hasaplaýan. Pursatdan peýdalanyp ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň bekitine gatnaşyklarymyzy hemem özara bekitli iki tarap bilen hyzmatdaşlygymyzy ekli uğurlar boýunça ösürmäge maksat edilýändigini tasdiklamak isleýän. Sizin alhidretiňizde berkjan saglyk doganlyk Türkmen halkyna bolsa mundan beýlegim rowaçlyk we awadançylyk arzu edýän. Nawaf Al-Ahmed Al-Jabr Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri.
Boğazlawda şeýle setirler bar. Onuň Alhidreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Sizin alhidretiňizde mukaddes Oraza aýynyň başlanmagy münasibetli eňgow arzuwlarymy beýan etmek menne uly kanatlanma dörediýe. Gudraty güýçli Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyna hemem tutuş musulman ümmetina bolsa rowaşlyk we awdançylyk dileýän. Size belent sarpa goýanyň maradaky inanyrmalarmy kabul ediň. Halifa bin Zayed Al Nahyan Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti. Boğazlawda şeýle diýilýär. Onuň Alhidreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Sizin alhidretiňizde we doganlyk türkmen halkyna Palestina döwletiniň halkynyň adyndan we hut öz adymdan mukaddes Oraza aýynyň başlanmagy münasibetli gutluklarymy uly şadlyk bilen beýan edýän. Gudraty güýçli Allah Taaladan sizin alhidretiňizde hemem türkmen halkyna we tutuş musulman ümmetina rowaşlyk hemem awdançylyk dileýän. Sizin alhidretiňiz berkjan saglyk we bagtyarlyk baradaky eňgow arzuwlarymy kabul ediň. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Boğazlawda şeýle sözler bar. Onuň Alhidreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Mukaddes Oraza aýynyň başlanmagy münasibetli sizin Alhidretiňizde berkjan saglyk Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa rowaşlyk we awdançylyk baradaky eňgow arzuwlarymy iýermäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Taaladan tutuş musulman ümmetina rowaşlyk we bereket baradaky doga dileklerimiziň kabul etmegini dileýän. Sizin Alhidretiňizde belen sarpa goýanyň baradaky inanyrmalarym kabul edin. Sizin doganyňyz iki mukaddesliň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud Saudi Arabistanyň paşasy. Boğazlawda şeýle diýilýär. Onuň Alhidreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Sizin alhidretiňizde hemem türkmen halkyna mukaddes Oraza aýynyň başlanmagy münasibetli mähirli gutluklarymy we eňgow arzuwlarymyzy iýermek biziň üçin uly hormatdyr. Bu mukaddes aýda gudraty güýçli Allah Taaladan size berkjan saglyk we bagtyarlyk doganlyk türkmen halkyna bolsa bereket we rowaşlyk dilek edýän. Size belent hormat we sarpa goýanyň maradaky inanyrmalarmy kabul ediň. Hamad bin İsa Al-Khalifa Bahreyn'in padşahı. Ene bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň karary bilen tanış edýäs. Adalatçyny saýlamak hakyna mejlisiň karary. Türkmenistan konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna laýyklykda we Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň mejlisiniň 6-njy çağrışynyň 2022-nji ýylyň 2 apreline bolup geçen 17-nji maslahatyna adalatçyny saýlamak goýunça geçirilen gizli ses bermeň netijeleri esasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşligiň mejlisi karary edýär. Ýazgyrsyň Gurban Nazarowany Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil adalatçy saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşlik Mejlisiniň başlygy Mämmedow. Dün Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ramnath Kovind'in Türkmenistan döwlet sapary mahaly ýanyna bolýan maşgalasy Hanym Savita Kovind paýtagtymyzyň gözel künjeklerine bolup şäheriň özboşly aýratynlyklary bilen tanışdy. Hemem ýurdumyzda taýarlanylýan milli önümliň zenan labaslarynyň derejesine ýokary baha berildi. Şeýle-de mehman zenan türkmen hallarynyň gözelligini synlady. Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana döwlet sapary mahalyna ýanyna bolýan maşgala agdalary paýtagtymyzyň durly künjegine aýlanyp gördüler. İlki bilen olar paýtagtymyzdaky Bağat köşkü toy dawaralar merkezine bolurlar. Hemde bu ýerde milli däplere laýyklykda toy dawaralaryny geçiriş aýratynlygy bilen tanışdylar. Bağat köşküniň bedek aýratynlyklary, onda döredilen şertler her iki zaman talaplaryna dogry laýyk gelýär. Munyň özi ýurdumyzda milli däp desturlaryň dawarlanma uğruna edilýän aladanyň aýdyň nişanydyr. Şeýle-de mehmanlar ýurdumyzyň baş şäheriniň ajaýyp feýligerlikleriniň birine gedelen jetdiler. Bu ýerde diň almak hemde wagtyny peýdaly geçirmek üçin ähli zerur şertler döredilipdir. Mehmanlaryň belli işleri ýaly paýtagtymyň feýligerlikleri adamlaryň oňoýly diň jaşyny üpjün etmek bilen bir hatarda şäheriň ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyna oňun täsirini ýetirýär. Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň maşgala agdalary özleri üçin işläp taýýarlanan medeni maksatnamanyň şäherlerini bütün dünýäde şöhratlanan türkmen el halysynyň ajaýyp nusgalary toplanan türkmen halatynyň milli muzeýiniň gymmatlyklary bilen tanışdylar. Bu ýerde türkmen zenanlarynyň zekininiň kemal tapan ajaýyp hallaryň durly nusgalary görkezilýär.
Mehmanlar türkmen gelin gıyıllarynyň el hünäriniň nepisligine hemde özüne çekiciligine hayran galýanlyklaryny noktadylar. Hemde bu hallaryň dünýä nusgulukdygyny aýratyn bellediler. Özüniň iňçiligi nepisligi bilen hayran galaryan ajaýyp hallalarda türkmen gelin gıyıllarynyň zekini, olaryň mehriban topragymyzyň gözelligi baradaky oý pikirleri, nurany arzulary öz beýany tapypdyr. Mehmanlar türkmen hallarynyň gözelligi, olaryň diňe tebigy boýaglar ulandan erişleri, hallaryň çetimleri şeýlede olaryň döreş taryhy bilen içgin gyzyklanýarlar. Muzeýiň işgärleri mehmanlara türkmen hallarynyň öýül boşly aýratynlyklary, olaryň her ýyny 4 metrine ýerleşdirilýän çetimleriniň sany hemde halda şekillendirilen naqşlaryň her biriniň aňladýan manylary barada giňişlen maglumatlar berdiler. Mehmanlar bu hallaryň dünýäde meşgullyk galanyny aýdyp, olaryň hakykatdan nusguluk derejä eýdigini noktadylar. Paýtagtymyzdaky Gülzaman toý mekanyna baryp görülmegi mehmanlar üçin has täsirli boldy. Bu ýerde ilki bilen mehmanlara halkara guwanyamasyna münasip bolan talhan nişanly durly görnüşli süýjilikler ködürlendi. Mehmanlar adaklyk önümleriň şol sany süýjilikleriň taýýarlanyşy bilen gyzyklanyp, türkmen tagamlarynyň ýokumlyk derejesine we öýül boşly aýratynyň ýokary baha berdiler. Şeýlede mehmanlar bir ýerde bolmagyň şäherlerine milli biçimdäki häzirki zaman dinan lewatlaryny görnüşlerinden tanışdylar. Mehmanlar bir ýerde häzirki zaman usullary esasyna taýýarlanan dinan lewatlarynyň görkezişine tomoşa etdiler. Akşamlyk mehmanlar paýtagtymyň günorta künjeginde ýerleşýän bir taraplyk binasynyň ýanyna geldiler hemde bu ýerde aýak mermer aşgabadyň tyllaý akşamlarynyň ajaýyp görnüşlerini synladylar. Mehmanlar gedelenje tamamlap, taýýarlanan medeni maksatlaryň üçin tüýsürekden hoşalyk bildirdiler. Düýün Sanly Ulga Markaly Milli Geňeşlik Mejlisiniň 6-njy çağrışynyň nowatdaky 17-nji maslahaty geçirildi. Oň dowamyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň döwlet siýasatiniň iler tutulýan ugurlaryny hem ýurdumyzyň kanun çykarjylyk hukuk binýadyny dogry wagtlaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanan birnäçe kanunlary we kadalaşdyrjy hukuk namalaryna garaldy hem kabul edildi. Maslahata birnäçe ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş edareleriniň hem köpçüliklerini habar berýärler. Wekiller çağırıldı. Deputatlar gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine üýtgetmeleri we goşmaçylar girdimek hemde ony rejelenen görnüşde tasdiklamak hakyna Türkmenistan Gazawstan döwlet serhediniň geçýän ugrunu kesgitlemek we Hazar deňziňdäki balyk tutulýan dowlaklaryň ýanaşyk böleklerini çäk çekmek hakyna Türkmenistan bilen Gazawstan Respublikasynyň arasyndaky şertnamany tasdiklamak hakyna Türkmenistan Gazawstan döwlet serhediniň düzgünü hakyna Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazawstan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky ılalaşygy tasdiklamak hakyna Halkara İslam Sewda we Maliýe Korporasiýasyny döretmek baradaky ılalaşygy tasdiklamak hakyna Halkara Dehmet Guramasynyň tertipnamasyna düýdüşleri girmek hakynaky namany tasdiklamak hakyna medeni gymmatlyklary bir kanun getirmegi, ekitme we eýeçilik hukugyny bermegi duýdurmagy hemde gadagan etmegi gönükdirilen çäreler hakynaky konwensiýany tasdiklamak hakyna Aziýa we Ýugoşman sewtine serhed üstü kagazsy sewdany ýeňleşdirmek hakynaky çarçuwaly ılalaşyga goşulmak hakyna Daşar ýurt arbitrajynyň çözgüdini ikrar etmek we ýerine ýetirmek hakyna konwensiýa goşulmak hakyna Birleşen Milletler Guramasynyň haritlary halkara satyn almak satmak boýunça şertnamalary hakyna konwensiýasyna goşulmak hakyna kanunlaryň taslamalaryna garadylar. Mundan başga da deputatlar Feljeger aragatnaşygy hakyna Türkmenistanyň kanunyny goşmaça girdimek hakyna Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçylary girdimek hakyna salgytlary hakyna Türkmenistanyň bitew kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçylar girdimek hakyna auditorçylyk iş hakyna Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçylar girdimek hakyna Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeleri we goşmaçylar girdimek hakyna ýer hakyna Türkmenistanyň bitew kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçylar girdimek hakyna kanunlaryň taslamalaryna garadylar. Şeýle hem deputatlaryň öňünde Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil Gurban Nazarow hasabat bilen çykyş etdi. Adaletçiýine saýlamak hakyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararynyň taslamasy maslahatda garalan möhüm meseleleň biri boldy. Belenilşi Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň işi dünýäň ösen demokratik döwletleriniň tejribesini nazar almak bilen ýurdumyzyň insanperwer ulgamyna halkara borçnamalaryna kybap gelýän hemde adaletçi tarapyndan adamyň we raýatyň hukuklarynyň azatlygynyň üçin edilmegini kepillendirgen degişli kanun bilen düzgünleşdirilgen. Adaletçi hakkında kanuna laýyklykda deputatlaryň garamagyna 3 talaşgar hödürlenildi. Maslahaty gatnaşyjylar gizlin ses berme arkaly bu wezipe Gurban Nazarow saýladylar.
Şeýleki maslahatda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 2022-nji ýyl üçin kanun çykarjylyk işiniň meýilnamasy hakyndaky kararnyň taslamasyna garaldy. Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nowbatdaky maslahatynyň garamagyna hödürlenen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna deputatlar ýokarydagdalan hukuk resmi namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüni ýetirip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna döwletimiziň ähli ulgamlarynyň okgunly ösüşine gönükdirilen giňerimli durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeleriň mundan meýlekde üstünlikli amala aşyrylmagy üçin zerur oýun şertleri öpçün etjekdigini anam bildirdiler. Yakynda ýurdumyzyň iň döwrüp hassahanalarına Lewap welaýatynyň enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezinde Mary welaýatynyň çağalar hassahanasynda hemem aşga şäkernäki enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi kliniki merkezinde hosarsyz galan hemem maddi ýagdaý çäkli maşgalalardan ýene 10 çağı operasiýa edildi. Olar Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirildi. Häzir näsä çağlaryň onsam iň gowy Lukman hünärmeniň gözöçlüğünde saklanylýar. Ýa-ýakyna Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi kliniki merkezinde Lewap welaýat enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezinde Mary welaýat çağlar hassahanasyna dürli kesellerden ejir çekýän howunarlyga mätäç çağlary ýerli hünärmenlerimiz tarapyndan hirurgiki bejeriş amallary üstünlikli ýerine ýetirildi. Çağlyň hirurgiki bejergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly. Olaň her biri değişli hassahanalarda nowbatdaky dikeldiş bejergilerini alýarlar. Döredilýän şeýle şertlerden peýdalanan çağlar ýakyn wagtda sagdyn çağlaryň toparyna goşuljakdyklaryny olary nowbatdaky gözegçilikden geçiren lukmanlarym anam bilen belleýärler. Şeýle merkezlerde näçe çağlar saglygyny dikeldiýä hemde döwrüp bilim alýarlar. Umuman aýdylanyna ýurdumyzda körpün Türkmenistanyň bagtyar durmuşy beden we ruhy taýdan sazdaşykly ötmek üçin ähli şertler döredilýär. Olaň bilimi we saglygyny berkitmäge bolan hukuklary berjä edilýär. Körpeliň ruhy aň paýhas hemde dörejilik babatyna okyp başarnyklaryna dogry açmaklar üçin şertler öpçün edilýär. Döwletimiz çağlykdan başlap şahsiýetiň esasy häsiýetleriniň, olaň ruhy ýörelgileriniň kemali ýelýänligine dogry göz getirmek bilen howunarlyga mätäç çağlary hemme taraplaryň kömek we gollaw berýär. Häzirki wagtda bu insanperwerlik ýörelgiler çağanyň hukuklarynyň we kanuny bähwitleriniň öpçün edilmegi hemde goralmagyny kepillendirýän hukuk namalaryna, netijeli ykdysady çäreler ulgamyna, ýetim hemde enatalarynyň howunarlygyndan çetde galan çağlaryň durmuş ulgamyna dogry goşulmagyna gönükdirilen anyk durmuş çärelerine, olar öz başdak durmuşa taýýarlamak, ýokary ahlak, watançylyk hemde raýatlyk düşünjesi ruhyna terbiýelemek boýunça geçirilýän işlerde öz beýany tapýar. Döwlet tarapyndan himayete mätäç ýaş nesliniň saglygyny berkitmek meseleleri eler tutulýan wezipeleň hataryna durýar. Ma'lum bolýar şu maksatlar bilen gahrman arkadagymyň başlangyjy boýunça 2021-nji ýylyň mart aýynda howunarlyga mätäç çağlary himayet bermek boýunça ýürüýte haýır sahabat gaznasy döredildi hemde Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen bu gazna Gurbanyguly Berdimuhammedowyň adı takyldy. Bu gaznanyň esaslandyrylan gününden bäri köp wagt geçmedigen bolsa, öňde goýulan maksatlara wezipelere gitmek uğruna giňerimli işler geçirildi. Geçen ýylda ýurdumyzyň welaýatlarynyň etraplarynyň we şäherleriniň hassahanalarynyň çağlar bölümleri üçin ähli zerur enjamlar bilen öpçün edilen täze häzirki zaman tez kömek awtolawlary berildi. Bu haýır sahabat gaznasynyň howunarlyga mätäç çağlary ýurdumyzyň paýtagtynyň hemde welaýatlarynyň lukmançylyk idaralaryna dürli operasiýalar geçirmek, bejergi üçin çykdaçylary hemde lukmançylyk maksatly enjamlar satyn almak üçin төлewleri geçirmek asyrly däbe uruldy. Geçen ýurda hosarsyz galan hemde maddi ýagdaý çäkli maşgalalardan çağalan 20 ýaşlynyň ýüregini, bogunlaryny we gözlerini operasiýa etmek üçin maliýe serişdeleri bölünip berildi. Şeýle hem emeli beden agzalary eşitdir enjamlar hemde maýyplar üçin ýürüýte çağı arabalary satyn alyndy. Şu günler lukmançylyk idaralar tarapyndan dogonýata çağalan ýüregini, ýürek damarlaryny operasiýa etmäge taýýarlyk işleri alınıp barylyar. Olar hem haýır sahabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirmek meýilleşdirildi. Men Sinek we dünýä gözel, owanj we Aýnurum, ejesi Aýnur meniň birinji çağam, çağajygym bolaly bäri ýörep bilmän, şu aýaçyklaryndan kösel
Şu 12 yaşa geldi. 12 yaşdan soň Lukmanamda şu men gyýjagadım Aynura kömek etdiler. Ayaklaryny basyp bilýär, ýörep bilýär, uzatyp bilýär. Hormatly arkadagymyza köp ene ýüregimden sag bolsun aýdýan. Jan sag, işrawat, ömrü uzak bolsun. Hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan, işi uğruna bolsun, jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri uğruna bolsun. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň welaýatlaryny paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 2 aprelda saat 20-den 3 aprelda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan Howa Maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ütkapdyran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 8-10 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 11-16 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 8-10 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 9-14 gradus, gündüzine 27-30 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 8-10 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Daşy welaýatyny ütkapdyran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 10-15 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-11 metr ýetýän şemal öser. Howa gejesine 12-14 gradus, gündüzine 29-31 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 3-üne magnet hadisasynyň durnukdaly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil watanaşlar ýaz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ýetkip durýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölünjükleriniň kadadan 6 götürüm artmagy, o howanyň akymynyň üýtgünmegi bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirip biljek oňuýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuzlygyny 2 metr araçaga berja etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz gelen islenik paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemliýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.